Dermanlyk otlary iň baý etraplaryň birisi Köyten dağı etrafyndan salam. Diňe otu däl, eýsende suw hem peýda bolup gaýnar wagda ýerleşýän suwuň düzüminde Mendeleýewiň himik tablisasynda ýerleşýän elementleriň ýigimden gowragy bar. Köyten dağın depesine yağan yağış ve qardan sızan suwlar 60'dan gowrak gowak arkaly syzyp gaýnar bagda jemlenýär. Bu gowaklarda vodorodly kükürt, gips, duz ýaly himik elementler bolup, kış ýaz 22 derejede ýylylyk berýär. Bu ýeriň suwy aşgadan kesellerine peýdaly, palçyklary bolsa deri kesellerine peýdaly hasaplanýar. Gaýnar bagda ak we gara çeşme bolup, bu taryh çeşme suw düşmäne gelenler balyklary bilen hem gawatlaşýar. Bu balyklary awlamak gadagan bolup, bulary ziyaretçiler yanlarında getiren çörekler bilen imleýärler. Gaýnar bagy Oğuzhan döwründe ýaşaýandygy hasaplanýar we onuň mazary depede ýerleşýär. Onda näme? Diňe gezip görmek üçin däl, eýsende şipa tapmak üçin ähli jaňyzy Köyten dağı etrawyna çagyrýaryn.